Peyxim payxat umani mawtumulu pragilana ayadwabadar gar pamanga Maru vilayetine siyahati Tağtabadır etrafının tetin tebigatı bilen tanışlıktan başlandı. Gedilenjin dowamyna ayadwaba bilen gar pamak vilayetine Tağtabadır etrafının çägnäki giň sehrada zähmet çekýän çopon maşgalatyna bardylar. Ayadwabadar gar pamak peyxim payxat umani mawtumulu pragilana täze gurulup ulanylmagy berilen Mari Telekom vilayet elektrik aragtnyş kärhanasynyň Tağtabadır etraf aragtnyşyk bölüminde barıp gördüler. Sanly ulga markaly körpeje çağlar ayadwabadar gar pamak etrafyň saryady geňeşliginde 23-nji çağlar bagça bagyny dürdülen şertler bilen tanışmaga çağırdylar. Ayadwabadar gar pamak ýerde körpeleň täze ýyl bayramçylyk münasibetde taýýarlan çykyşlaryna tomaş etdiler. Ayadwabadar gar pamak hemde bagtyar körpeler uzak menzilleri aşyp Mary vilayetynyň Bayramali etrawynyň çägine ýerleşýän gadymy Merw taryhy medeni döwlet gorakanatyna da barıp gördüler. Soňra ayadwaba bilen gar pamak Mary vilayet arasaçylyk we keselden gaýramagyna garşy görüşmek gulagynyň täze binasyna da aýlanyp gördüler. Ayadwabadar gar pamak bagtyar çağlar bilen bilelikde Mary vilayet kitaphanasyna da gezelenşde boldy. Olar bu ýerdäki obserwatoriýada barıp gördüler. Vilayetyň dürli künjüklaryna gezelenje diýeni ayadwaba bilen gar pamak bagtyar nesiller bilen Mawtumly Pragynyň heýkeliniň öňündäki meydançada bolup, o ýerde ýurdumyzda täze ýyly wagt edýän ýürek joşgunly goşgularyny dinlediler. Soňra täze ýylyň ardaly mehmanlary durky düýüp götür täzelenen Mary vilayet eneniň geçäganyň saglygyny goraýyş merkeziniň döwrwat binasyna barıp gördüler. Ayadwaba hemde gar pamagyň menziller aşyp çağlar bilen hormat prezident bilen taýýarlat bilen gurulup ulanmagy berilen Mar şäherindäki 36-njy orta mektebine gelmekleri mektep okuwçylarynyň bayramçylyk şadlygyny artdyrdy. Ayadwabadar gar pamak gedelenjiniň dowamyna Ojur Aziýa Hususy Kärhanasy tarapyndan vilayet merkezi Mar şäherine täze gurulup ulanmagy berilen ýaşaýşy toplumyna da bardylar. Olary bu ýaşaýşlaryna ýaşaýan öýleri mehmansyýarlyk bilen garşyladylar. Soňra Ayadwabadar gar pamak hormat prezident bilen fermana laýyklykda ene mehri diýen hormatly adam münasip bolan hemde arkadaşlyk gahryman serdarymyň Peyxim payxat ummany Mawtumly Pragyna şahyr paýna ýagny olaryň bagtyar maşgalaryna berilen täze ýaşaýşynyň bagtyar ojaklaryna mehmançylykda bolup, olary täze ýyly bayramçylygy bilen gutladylar. Ayadwaba hem gar pamagyň bagtyar çağlar bilen ak paýtuny minip, hormat prezident bilen ak pata bermegine açylyp ulanmagy berilen Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mary bölügini gezelenç etmekleri hasam täsirli boldy. Ayadwaba we gar pamak bilen bilelikde gezelenje diýen çağlar Mary vilayetynyň merkezine geldiler. Soňra şäheriň Gürkany köçeleriniň uğru boýunça hereket edip, köçeleň uğruny gurulan ogodun binalara sinetdiler. Soňra Ayadwaba bilen gar pamak vilayetynyň gözel künjegine ýerleşen Türkmeniň awy binasynyň öňündäki baş arçanyň ýanyna geldiler. Ayadwaba bilen gar pamagyň vilayete görk berip oturan baş arçanyň ışıklaryny ýakyp bermegi bayramçylyk dowrasynyň iň bir ýatdy garjy we şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Bayramçylyk dowrasyna gatnaşan çağlar ýurdumyzda bagtly çağlaryň ýurduny uran hemde diýarymyzda ösüşleň batly adamlar bilen öňe alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzda hemde hormatly prezident we arkadaşly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.